Karaç maydana men geldim yine. Yani bu gedek size sürprizle geldim. Karaç Arno ilk ölen elleşiyat. Teredin mi? Şul oğlan men patpişigim aslında. Ay dosya şular ya Karaçma 100 görüştük bir yerde satıştık mı bilen nagif kaça gurunlar. Ola mayda ağam diye şeyle ya da bir gede çıktı ya şu istegim diye de seninle kanalımda oturup absürdad etmek diye. Dur. İslam'da arzum dedim. Bolya hiç arzu kişinim. Meğilişler arzu etmeler, yani qovçayım o. Meğilişler arzu etmeler adamlarından bir zadi düşünürüyn. Edin usako zadi, radno, şoň üçin. Indi şonluklam şu oğlamla son qatnaşyp başladyk. Bu davno bolup geçdi, gizeta bir aýlykda töwerek qatnaşyp başladyk, zat etdik bilýän, muňa her kilje özüniň ugrubyny bilýän potensial bolýar adamda. Menem şonu açasym belli bolýa, gelini pakamyň nesip bot erti kanal çykýan mini mayor dip inşallah her kilje bir kollar zatlar etmegim bilen men şu oğlana şeýle borak ve talant var mı? Men vaat etmeli. Elimdeki bardaklarımla konuya etmeli. Men yeni geldim oğlanlar. İnni umuman aydanla men yekece bir daydı etmeli. Bana can etmem. Sen köpüngde değişik. Sözün tapyanlar. Söz eyesin tapyanlar. Bana can etmem. Bana gerek kalman gitmeden düşündürmem. Yekece bir daydı. Men nämeden diyecek bolýan muny men sungatda rejissor, men öz adım rejissor, men adım diýipdirna umuman edibilýän men işim şol. Doğru görem. Inni diyecek bolýanda men sizin klibinizde rejissor gözden seyretmegim bilen men hiç erbet saat istemem. Birinjilik bilen, ikinjilik bilen şuda men şunu etmegim bilen size kömek bolýar şuna barat. Luçy etjek bolam. Şuda bizem bir arkamda baýdarymyz şey dip almak bilen doğru mu ya yalan bırak. Almak bilen daşalypda çykamyz. Bizim kliplerimizi görmek bilen şuda Türkmen oğlanlar ýa-da Türkmen gyzlar. Tuwelem magazin şuna Türkmen men şey diýmeklerini isleýän. Men arzuwum düşol. Ine men arzuwum biratça. Men arzuwum düşol. Şoň üçin diýjek bolýan adam maňa ýalňyş düşünmek gerek. Men şey etmegim bilen şuda siziň düzelmegiňiň alamaty şol. Luç edin bizde menden saňa barýança bize gerek. Düşündiňiz meni? Onçy bugünkü klibimiz. Men geldim. Dur bolýa. Ýa-ni köjda bratına bir zada aýdyp geçen. Amerikada bir urçuk bar. No, bilýärmi? O şey diýýärdi, Leona köjdat men aýdym, işte men tahtym taşladym diýdim, bilýärmi? Senden bilýän, şonu agam eda, beýtme gaýrat eda. Umuman diýjek bolýan adam, onu sebäbi boldy, men taşanmam. Ýa-ni üçin boldy, sebäbi ýok, men Hudaýa şükür gowy, gülýärlik nesip boldyndam geldim, men şu günden meýdak. Oglanlar seredin. Abyş men seni köşkerim ýok. Hiç ilek ýagdaýda. Hiç ilek. Men sungatda prosta rejissorluk, medyan şto men gowy klip isleýän. Gowy da takow şep nesip bolýan çykarp barpajak, iPhone'am düşürjek diýdim, nesip bolsa. Karaçy maýdana şunluk bilen opşum sistema ýapylýar. Ne bugünkü klipimiz. Bugünkü klipimiz bu uzakrak bolýar adamlar. Bolsunmu? Bolma dogry. Oglanlar bugünkü klipimiz Serdar Sapar bilen bilýänimiň